Avvakıl celete Siret-i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den. Nahmedu ve nusalli ala Resulin kerim. Muhterem Müslüman oğlum, dini ki biz şuna iftihar etiyat, köp zahmet bilen geliptir. O zaman şu zahmetlerden aytmaklık gerek, diymeklik gerek, eşitmeklik gerek. Ta ki şun kadar kıymeti lağal yüreklemede caylaşar yalak. Fikrimde oymada gelir yalak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu arada hem mekşten beter kerrek rahmede kalıptır diye. Vakti ayet-i Kur'an iniye فَمِنْهُمْ شَقِيٌّ وَسَعِيدٌ Badiler başol insanlardan cehennemi, badiler ve cenneti. Şayet inenne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem davetini beter arttırıptır. Beter rahmetin köbeldiptir. Peygamber Kudüs'e beter haris, heva etti diye. Ki baştaki kafirler, imanlılar iman getirsin. İmanlı adamlara beter bir mihriban. Kafirler de gelip iman getirmek yerine katı haristir diye. Hatta Allah Tebarek ve Teala Peygamber Kudüs'ün narahatlığından Kur'an'ın söz getiriptir. لَعَلَّكَ بَاخِعُ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ لَعَلَّكَ بَاخِعُ نَفْسَكَ Resulü Kuda sen ödün öldüreceksin deyiptir. أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ İman getirmeyeli deyip. İman getirmeyeli deyip Peygamber Kuda'dan şu kadar narahat bulurmuştu. Şimdi haygat yüreğine cahile şıgılı. On şu aynı şey aydanını şol boynaldırıp da şol neyi boynalanak, neyi kabul edenak deyip Peygamber Kuda'dan katı narahat bulurmuştu. Allah Teala ne mi diye. Sen narahat bulacaksın. Eğer zorlap iman getirmeler olsa in neşe nunezzil aleyhim mine's-semâi âye eğer bir de Allah'a teklif eden bir nişani, bir mucize, bir kudret iveler fedallet a'nâkuhum leha khâzi'in hem de boynarlar deyiptir. Şu korona geldi, ne kadar da atacağına geldi. Eğer Huday bir tane küçücük seyyarani şu beylik iyi vertebilen yere karşıyın. Heyva yere karşı yakılak geliyor. Yani bir tane gurun var, orada bir hesin içinde şeyle ulukan burada yere yakılanmalı. Ne kadar adamlar korkuyor. Eğer Allah Tebarek ve Teala'dan burada sallak koysa hem adamlar ne olacak? Fedallet a'nâkuhum leha khâzi'in hem mekşi Allah'a teslim olacak. Eğer Huday Teala zoruna salsa hissat der yani. Hem adamlar bir akide bir fikredecek Huday Teala. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hakkında İbn Abbas radıyallahu anh rivayet etti. O vakti ki Ebu Talib merid oldu diye. Ebu Talib Abdülmuttalib'in oğullarından. Abdülmuttalib'in 10 tane oğlu varmıştı. Biri Hazreti Abdullah ki Peygamber'in değerlisi olsun. Biri Ebu Leheb, biri Ebu Talib, biri Abbas, biri Kusam. Başka da 5 oğlu var. Adları yadında yok. O zaman Ebu Talib iman getirmedik. İman getirmeyenini gelip birenini bolsa da beter bir hoş kalp insandı diye. Peygamber Aleyhisselam diye katı arka durup kömekçi olup ulan başardığını elinden gelen etiyedi diye. Peygamber Aleyhisselam Mekke'ye geldi, davet verip başladı. Kullu Mekke gurun oluyor. Ara ihtilaf çıkıyor. Bölük oluyor. Kadim kıvır düzgün mamışık. Şun kullu bozulup durun. Eli oğul bilen uğraşıptı. Ata ayal bilen uğraşıptı. Gulam öz başlığı bilen uğraşıptı. Taife da uğraşıptılar. Gurun emeğini etikadın olsun. Dünyelik davaları yok arada. Yerin, yurdun, malın, karan davatta. Belki iman etikadın uğraşın. O zaman şundan ahir bir Mekke'nin başlıkları Ukbe ben İbn Rabi'a diye, Şeybe ben Rabi'a diye, Ebu Cehil, Amr ibn Hişam diye, Umeyyet ibn Halef diye, Ebu Sufyan bin Harb, şimdi Mekke'nin ulukun başlıkları, bağışlarları, şehirdarları, riyaset medar adamları ahir çareni döküdüp Ebu Talib'in yanına geldi diye. Gelip de oturup da diye, şöyle kulun otağı şöyle doldurup, bir otak doldurup adam oturuptur Ebu Talib'in yanına. Onun gelip aytıldı diye, şöyle bir inin dağını ettirdi. Beraderzade etti de inin buraya da. İnin mınditti evine geç. Ne ama? Bizim ma'butlamıda, bizim botlamıda, bizim ibadet ettiyen ilahlamıda bedobi rahayt ya. Ve dittiye biz sen caygağından da haberimiz var. Ebu Talib sen bizim anıtkıyla adam, hürmetli adam.
O sen yaşlı bolup baryan adam, bolup baryan ýagdaýynda biz negiran edigili. Teni inerlekem gitsen gidamallyyan gurun aýtdy, esaret etdirdi da. Biz negiran edigili. O suratynda bir adam iwer ýerinden şu inin geldin, biz şoň kun geldik, şonu ara alıp gurun etmekdigi diýdi. Biz bir näçe tagazamyz bar. Bizim isteklerimizi yerine getirsin, biz de o näçe tagazany isteklerini yerine getireli. Bir musalaha on söyleyipdirler da. On söyleyipdirler. Gör bilipdirler ki öne geçmeyecek gele. Şon hemişe ýadyňyzda bolsun. Bir haydi bir aqida, ide, hatta hak aqida orta gelecek bolsa Arthur Schopenhauer diye Almani bir däne filosof. Şon kitabyny burada da koydum. Haydi bir aqida ortak gelipdir. Şon hakynda 3 däne ýagdaý tapylýar. Awwal masgaret başlaýardy. Indemeýärler, masgaret diýerler. Ay bana näme, bu jagna öldür näme? Böyle kim? Öňçek masgaret başlaýardy diýe. Hakda alındy. Ýuwaş ötkiýe diýe. Toram hewle beşetdet muhalefet etýärdi diýe. Gaty. Ba tamamy kudret. Soňra näme diýer diýe. Şoň aýtýan dogry diýip kabul etýärdi. İnşallah birinki de şo bolar bilýär. Abaýla näme bolup masgara etdiler. Ay bula näme öldü näme falan näme beýle näme şeýle näme. Indi ýok görtdüler ýuwaş ýok fezaý mejazy da bular bir iş berdi bi. Köp adamlar düşünüp bar ýa, aňlaşyp bar ýalar. Indi beşetde çöl muhalefet etýärler. Taýmanyna barýan, Taýmanyň gurun adamlar nagada muhalefet etdiler. Çadyryň gurun 7 gün bolmaly. O bir jedid bir diňe getiren ýalyk boldukmy? Ýok kitapda batyl ýatan gurun aýtdyk da. Indi näme boldy? Ýuwaş kabul etip barýardy. Heni de 60-dan elek birdadyň bir gurun dawas. Galan inşallah jaýyna geler ýöne. Muňa näme etmek gerek? Istigamet etmekdir. Allah taala bize istigamet bersin ýani. Otam şondan niýe? Ebu Talib'a diýdi diýe sen şeýle iniň izinden adamy ber geldim de şoň gün şoň gurun açjak. Şondan niýe? Ebu Talib birini iyi berdi diýär. Peýgamber Hudaýsam atda hawamışdyk, gızgınmışdyk. Diwarın kenarlarından gaýtýar diýip Peýgamber Hudaýsam. Elinde de çadır bir zady bolmaly, şeýle defesini tutup, şu kadar gızgın hawa. Sürgünertan, şu kadar şola gaýga gatdylar Peýgamber hakynda. Sürgünertan barpdyrlar Ebu Talib oýna. Şonu Peýgamber Hudaýsam şonu gafydan geldi diýär. Öçel hemmeti dogly. Agata putadı gışarpati. Birçe nefer oturmana jaýba diýe, ýanky agatynyň gapdanna. Oşoň uğrajak bolanlar ýa bolan nädir? Ebu Jahl aňlady diýe. Muň ýanyna gata gulagyna aýtjak, taqqaldan typ bolajak, maňlaýyndan typ bolajak. Aýtjak da aňa. Şondan gorkup derrew diýe, tur akam şu tak bardy diýe. Peýgamber Hudaýsalam şären dögedip gafyň aňynda oturdy diýär. Başy jaý tapmapdyr. Oňa şonu Ebu Talib ýüzlenip aýtdy diýe, enem diýdi diýe. Inelekem sen gowmuň geligili, ola kollar başlyklary geligili. Senden şikayet etýärler. Sen şolaryň mabutlaryna, ibadet etýän botlaryna, zatlaryna at takýan. Şulan bir näçe islegi bar senden. Bu öldürdi teýýar. Teňde näçe islegiňe hawa diýmekdige. Gelen işlerin gurun etdi, oňuşdaýan gurun aýtypdyr. Otam şonu aýdanny şodur diýe bu Talib'in sallı diýe otagy ýykşyýar. Sen beýtýän, sen şeýtýän, bizi uruşdurdyň, aramda ihlaf okudyň, kep gurun taldyň, başa köködüň, sen ýalyk bela görmedik. Gyýyk şeýge tapdyrlar otagy. Peýgamber Hudaýsam sakit, hem ýuwaş köşüpdir de ýankyla, hem ahyr Peýgamber Hudaýsam reşte sohany kepi diýe elini aldy diýär. Wa aýtdy diýen kıllar ýüzlenip, agasyna ýüzlendi. Ya agam diýipdir. Men şulardan birçe kepitleýän. Şu bir kefe aýtdylar. Wa şu kefe aýdandan soňra şulay tamam Araplarda baş boljak. Wa tamam azap älim dünýä azam diýdi adama. Älim dünýäsinde paşa bolar diýdi. Fakat birçe kefe aýdarlar diýdi. Oşun Ebu Jahl lillahi abuka diýdi. Ola zaman jahiliyette atalaryna gatam çerlemişdik. İslam gelenden sonra fakat Allah'a gatam içmeklik ba, burada Kur'an'a gatam içmek ba. Galan hiçbir gatam doğru değil yani. Enemin canı için, atamın canı için, doğanımın canı için, doğulu için, çörek için, buradan için, şundan hiç doğru değil. Ebu Jahl şu zaman cahiliyetin ödüne öyle, onunla lillahi abuketin atana kazam. Sen bir kep diyen bu deytti ya, sen bir kep, biz 10 kep de kabul etmeyen teyyar deytti. Sen neymiş o kep deytti ya.
Peygamber sallallahu aleyhi diye aydın la ilahe illallah deydi. Ne ola şon düşünýärli da. Şola şon düşünýärli la ilahe illallah düşünýärli şoda. Şun kun la ilahe illallah islegi näme? Kur'an'a öra bolmak, şeriata öra bolmak, dine öra bolmak, sünnete öra bolmak. Şu wagtda şoda. Şu wagtda eýne şoňa meňdeş. Şunu şu Peygamber Hudaý samşy getiren la ilahe illallah tany. Şoň aýdan ne öräten mal ýa-da öra ýaşaman, dine öra ýaşajak bol, salarly gyýkçygyň başyna. O gen almadan hemme la ilahe illallah diýýän diýen ýok. Ola arap düşünýärli şoň anyr gurrun bar o. Şoň anyr islegi bar şoň. Şoň anyr tagazaty bar şoň. La ilahe ýok, hakimi ma'budi illallah Allah'dan başka. Yani dine Hudaýym men hakim bilen, dine Hudaýa öra boljak diýdigiň Muhammed Rasulullah şoň tarapyndan gepdir, şoň sünnete men mutabak boljak diýdigiň. Ola şonu düşünýärler. Şoň konu şeýle, ten şu halka öra bolmajak bollar. Taýman aýadyny halka öra tutmajak bol. Talarlym gyýkçygy tanmarlamy. Şerigatda öra aýalyň ýüzüni örtdirjek bol. Talarlym gyýkçygy tanmarlamy. Peýgambere meňe saqqal goýjak bol. Talarlym ýa tanmarlym gyýkçyga. Peýgambere meňe şol topun kokat gelecek bol. Gyýkçyga tanmarlamy. Şerigatyň aýdandan öra hele erkek juda edip, bazalym bilen oturşma. Bazalym hele bilen gyýkçyga tanmarlamy. Taňa münkur diýerlem diýmerlemi? Denanaň da hiç kany deskesice geçsin. Teň denanaň başga bir erkek namehrem falan bilen jogap bermese şoňa gyýkçyga tanmarlamy. Niýet gelpýär bilen. Geleceğin salamlarını sen alma. Şeriatın aydan ne öyle. Gyýkçyga tanmarlamy. Eýne şu la ilahe illallah. Men hakimim, meňniň ma'budum. Men laýyk ibadet itaat fakat Allah'ını bilýär diýdigiň daşy. Ondan için şeriatda sen şu hatda sen özlendigini piyade etjek bol, talýarlyk gyýkçyga gardaş. Gelmen dogurly palany ütýäpdir, diýelipdir, terki dünýä bolupdyr, ýene bir zat bolupdyr. Müň birden at ta gelip biler düşündirýänçeň, düýän gowrugy dik duran ýerine ýerine şaýat düşündirdi ýani. Düýän gowru oturan ýerine ýerine ýetmez gyn o. Dik duran näçe ýere ýetmeli? Osan şola şonu düşünýärdi. Şondan niýe? Ilm başdan şeýle gymyldy, boljak gelmiň, elçekjek gelmiň, şikepdeni. Gyýyk edip diýe. Ej'alal alihata ilahan wahida. Inna hada la şey'un ucab diýdi. Muňa aýtýan gibi näme? Ej'alal alihata ilahan wahida. Aya köp ilahlary bir ilah elendirdimi? Köp hudaýlary bir hudaý elendirdimi? Köp ma'budlar bir hudaý elendirdimi? Inna hada la şey'un ucab. Gen almadatly diýdi. Gen almadan aýtdyran gurun näme? Wantalaqal mala'u minhum başlyklar şondan ýola çykdylar diýe, we aýtdylar diýe, tapşyrdylar diýe. Animşu wasbiru ala alihatikum barıngydın öz ma'budlaryňda öz gadim din diýanatyna gaýym bolun. Inna hada la şey'un yurad. Bizden islegşi diýdiler. Bizden islegşi diýipdirler. Bir terjemesi. O bir terjeme näme? Inna hada la şey'un yurad. Şemen peýgamber diýipdi, la ilahe illallah diýipdi, Muhammed Rasulullah diýipdi. Bu aňyrdan bir bejerilen kep iradilen gurrun. Ola şeýle bir zat edip bizden adamydy, awrymydy, magamydy, mensebimiz, mugyetimizni aljak bolýar diýdi. Toramda näme diýerler? Peýgamber Hudaý salamyň diýanatyny zirat aljak boldy diýe. Diyanatyny. Ma sami'na bi hada fil millatil ahireh. Geçen ummatda biz beýle bir gurrun eştemdak. In hada illa ihtilaq. Yalandan näde diýe. Alpa ýöne bir ýol döretdir diýdi diýe. Peýgamberiň diyanatyny zirat alýarlar. Ondan sonra peýgamberiň ödüni zirat aljak bolýarlar. Aunzila zikru alayhi min beynina. Aya biziň aramyzdan Kur'an, din, diyanat, peýgamber bolmaklyk şunu netip etdirdim diýen gurrun aýtýarlar diýe. Aunzila zikru alayhi min beynina. Aya Kur'an biziň aramyzdan şunu indirilipdirmi? Belhum fi şekkin min zikri. Allah Taala näme diýe? Bular meniň Kur'anymdan, meniň şeriatymdan bular şek diýe. Bellemma yaduqu azab. Bilehe azap tadan aqdy. Oturan ýer jymşajyk. Oturan ýer jymşajyk. Henin hawasy keldiğinde hawa var diýe Hudaý Taala. Ne otak baranda ne kadar adam can çekecek bilýär mi? Şonluk bilen bula gyýyk edip diýe çykyp gitdi diýe şondan. Osam soňram birbirine aýtdylar diýe. Allah bilen kasam şular adam sizin hiç bir etiniň ýerine ýetirmeýär dedi. Gidin berawit ve dini pedaranlygyna edame edin. Gidin şu ötelleňe atalaňyň dinine wala bolun diýdi. Şoň konu türkmeniň agyndan kepsik ýa, gadim ýol.
Kadim yol İmam Azam rahmetullahi aleyhin yol. Kadim yol şaman atana. Ötellüğüne çelven bırakır ediptirli, yalınışıptırla, kararda bir şunu edame vermedi. Bu yerde yalınışıptırla, behar nehvi, yalınışıptırla. Şu hatta yalınışıptırla, Muharrem'de Türkmen illet, aslında ehl-i sünnette nahar bir şey paylamalıyan gurun eslen yok. Şu an yalınışıptırla 4-5 yıl veri. 4-5 yıl yalınışıptırla. Şu aş tertip eve geliyor, yani 10 yıldan şu ödün cüdegane bir tertip oluyor. On bir yalak bir yeri gelip de şunu aytacak oldu. He, orayan kadim kıyolu ütgetecek oluyor. Şeyini şıparımı döreptir şu döreyen dağıtla. Biz fikret şamana yankı şu halaf sünnet dağıtla şeriatta Türkmen serada kadim Bukharan ulamaları getiren mukadiyat. Yok babacan, o benimle anlardan çın almokik geliptirler ola. O gelinlerini görüptürler. Oh, bula neyme can, bunu neyme etmeli. Nezir ayırmalı. Şu nezir ayırmalının uğrunu tapmanı köbürü kitiptir. Aynen şu hatta şeyde de. Muharrem'de şu sırtı olur değil mi? Evine geçip basarmanlı olur değil mi? Ne yaparmışsın evine geçmekten uğrunu tapmanlı olur değil mi? Aynen şu doğrultunda. Bizim ulamalarımın kadim Bukhara'dan, Hiva'dan okuyup gelirlerine şu bolup duran dağıtların evine avval bağımlılıklar şu dağıtla. Olan göptörüden dağıtı yok. Ne etmelisin deyip çare tapma yaptırlar şöyle doğruyu. Şu bedgatları ayırmakla şöyle çare tapma yaptırlar. Olan dörüden dağıtı yok. Sen şun konu Müslümanın aytyan gurunu şulan kamyonleş berevit ve dini pederantan edame de heti. Gidin o şu atalığının yolu bilen bolun. Taruzi ki Xudavand beynişma bu kızavet namayet. Allah bizim aramında kızavet eder dedi. Murşik de Allah ananya da şeyden. Soram çaşla diye soram. Onşolluk bilen Ebu Talib ve inim deyit diye tenişlerden bir tert hurun aytmadın deyit. Bir la ilahe illallah diye aytdin tenişler. Sormuşsun kıyım orada diye. Peygamberden şunu diye ve yem şaptır ve ağam kabul etse damalı deyip umidvar var ki ağam tensin ki ayet ten ayet merti kıyametin şefaat edeniptir. Onu inim deyit diye iki dağıt badiptir. Şu tebeptir ayet bilmeyeniptir. Bir emin ölürün gider deyiptir, teni utandırırlar deyiptir. Ağam ölecek bolanına ölümden korkup ayet bir sen yüzüne vurarlar deyiptir. Sen toqbiticinin yüzüne vurarlar. Ve ikilezdenine Quraysh deyit diye bana da tane vurarlar. Ölecek korktuğa, korkup aytdı diyorlar. Yani Allah Teala adamın tevfik alta bolmuyor da. Onu aytan da qıyınan taqta aytman gidiptir diye. O şey geçen bir destan, hakiki bir destan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ne kadar qıyılık çekiptir, ne kadar narati oluptur, atta qılıptır. Faqalu sahirun kezzab deyipti ola. Cadugar, yalancı. Dünyanın bir akımını kurduğunda soramda öğrenimizde ne mi diye bana biliyor musun? Şu Betnami bizi helak etti diye. Ben neydim? Peygamber Muhammed Mustafa 40 yıl iyinin arasında lap atla avrayla adam hakaydan gün cadugar dediler. Hakaydan gün değerlidiler. Sen ünlü Betnami sen hakaydip ne hoşnami antamam sen yokum dedim. Sen hakaydan Betnami'si var. Sen hakaydan barmakçam olmadan bana bir tabii da. Ha ve de Peygamber de betnamettirler şu tadı. Ama Peygamber ne etti? Tamam peygamberler ne ettiler? Sabrettiler, ısgamet ettiler, kuş ettiler, zahmet çektiler. Ahir ya geçen peygamberler yanak ummetleri Allah Teala kullan nabud edip koyverdi. Yok da Allah Teala ne etti? Hakkı piruz etti peygamberler kıyasıyla. Şu konu şeyde bu sünnet-i ilahi çatı ütçemiye. Hakkı düşünen adamla hakka durmalı. Ve cealna minhum a'imme Allah Teala biz şol Beni İsraillerden amam koyduk, pişva koyduk diye. Hasan lemme sabaru diptir. Sabrederlerine sonra diptir. O vakti ki sabrettiler diye. Sabretmeklik gerek. Ta şol Allah Teala senin dinini diyanatta bir başlık eder ya Allah. Ve kanu bi ayetine yuqinun diye. Allah Teala'nın ahkamatlarına, vaadelerini yakini vardı ki Huda edecek. Hudaya oturacak deyip de yakini vardı diye. Ta ki Huda Teala şolları şu sabrın bereketi ne etti? Piruz ettir. Şunkun inşallah biz hem ödümüz hanımadamız şınayarak dini dersleri okuyup duruydu. İnşallah şun bereketini imanımız kabilenir, amalımız doğrulanır, himmetimiz artar ve ne gereş bineşimiz düşünmede inşallah düzelir. Allah temizce tevfik versin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.